Дорогие наши туркменистанцы, дорогие наши соотечественники, мы сегодня в Нью-Йорке находимся перед зданием ООН, защищая наши права, наши права наших соотечественников в стране и за границей. Мы пытаемся избавиться от этого диктатора-тирана. Он отнял у нашего народа все. Он отнял жизнь, он отнял у детей родителей, он развел э, семьи. Все половина находится за границей, на заработках. Почему это так случается? Почему мы не можем находиться у себя спокойно на родине, работать и жить своими семьями? Сегодня среди нас находятся а, лидеры, лидер ДВП Мурат Курбанов и э, лидер ДВГ, который приехал с Канады. Я сейчас передаю ему слово. Sizden örän minnetdar, siz gijäňizi gündiz edip, hakyky öz Watanyňyz üçin, öz ildeşligiňiz üçin hemme zatdan geçip, halky şeýtdirip organizowat edip, gelip Türkmenistanyň halkynyň sesini dünýädäki bar guramalara ýetirmek üçin edýäniňiz üçin örän minnetdar. Hormatly watandaşlar, biz şu gün onuň organizasiýasynyň öňünde ýygnandyk. Bilýäňizmi sebäbi näme? Şu organizasiýada birinji gezek adamzadyň taryhynda bütin döwletler ýygnanyşyp, 70 ýyl mundan öňünçä Adam hukuklar deklarasiýasyna gol çekdiler. Hemmesi şoňa gol çekdi. Şu deklarasiýa nämeden gelip çykdy? Esasy gelip çykany şu dünýäde parahatçylyk bolar ýanak, adamlar arkaýyn öz hak-hukuklaryny şu konwensiýada görkezilen punktlarynyň esasynda isläp, öz isleglerini öz ýurduny dolandyryp oturan döwletlere ýetirer ýanak mehanizmler ýazylan. Şol konwensiýada hemme hukuklary adamlaň azat ýaşamakda, öz ýurduny özleri eýe çykmakda hiç kim, hiç bir adam, hiç bir taýpa, tire ýa nežat biri-birini kiçeltmezden, biri-birine hormat goýup, şu dünýäň ýüzünde parahatçylyk ýaşamak üçin üpjün eder ýanak şo konwensiýa gol çekdi. Bütin dünýäde şoňa boýun boldy. Ýöne biziň ýurdumyzy dolandyryp oturan jynaýatkar topar, birinjiden, jynaýat ýol bilen Türkmenistanda bar konstitusiýany gödek bozmak bilen hökümeti öz eline aldylar we türkmenistanlyň bar baýlygyny şu güne çenli talap, şo talaýanlarynam şunýana guramalardan gizgejek bolup bütin halky türmäň içine basdylar. Türkmenistany bir türmä öwürdiler. Şoň netijesinde-de türkmenistanlylar hiç ýerde Türkmenistanyň içinde öz sözlerini ne aýdybilýärler, ne konstitusiýada ýazylan punktlar, kanunlar, prawalar esasynda köçä çykyp, öz isleglerini, öz protestlerini bildirip gelýär. Ýöne meni geň galdyrýan zat, şu ýurt, şu zdaniýaň içindäki oturanlar şony bilmeýärlermi? Gözleri körmi? Ýa gelip türkmen halkynyň ganynyň dökülmegine garaşýarlarmy? Biz indi şuňa düşündik ki, bulardan haýyş edip biz hiç zada gazanyp bilmeýäris. Biz öz ýolumyzy saýladyk. Biz indi bilýäris, biz şeýtdirip köçä çyksak, biz eger öz içimizdäki döredilen gorkyny aýryp, öz islegimizi, öz kanuny bize berlen hukuklary isläp-de köçä çyksak, şula-da mejbur bolýar biziň yzymyzda durmaga. Şo sebäpdenem Ahal eke Fransiýadan, hemmesi dürli ýerlerden. Hemme zatlaryny taşlap şutak ýygnandylar. Biz türkmenistanlylara aýtjak bolýas. Türkmenistanlylar eger özüňiz aýaga galmasaňyz, Türkmenistanda konstitusiýada berlen hak-hukuklara daýanyp köçä çykmasaňyz, hiç kim siziň yzyňyzda durmaýar. Haçanam siz şol hukuklara daýanyp, parahatçylykly, kanuna daýanyp, şunda 70 ýyl mundan öňçe bütin dünýä jemgyýetçiligi kabul eden kanunyna daýanyp, öz hak-hukuklaryňyzy islemeseňiz, hiç kim size kömek etmeýär. Egerem biz aýaga galsak, biz islesek, ähä şulaň hemmesem biziň yzymyzda. Bulaňam etjek zatlaryny biz belleýäris. Şol üçin biziň köçä çykmagymyz gerek. Biz birje mundam durmaly däl. Öz Watanymyz üçin, öz çagamyz üçin, öz geljegimiz üçin, öz gordustymyz üçin biz aýaga galmaly. Şol üçin hem biziň aktiwistlerimiz bütin dünýäde indi bir günem duranaklar. 28 ýyllap şunda Türkmenistanyň pristawitelini diýip oturan aýal bütin dünýä jemgyýetçiligini aldap gelýär. Ola watanyň dönügi. Ola şuň içinde oturybam, şuň içindäki bolýan zatlary bilibem, Ak soltan ýanak binamys adamlar biziň halkymyzyň ganyna öz elini bulap-da bütin halkyň garşysynda jenaýat edýär. Şo sebäpden ola bilmeýär-de, ýöne şo biler ýanak Biziň şunýanak gerçek oglanlarymyz gerek. Biziň şunýanak geçirýän mitinglerimiz şol adamlara-da jynaýat etmeginiň öňüne geçirýär. Şol sebäpden men hemme watandaşlarymdan, hemme adamlardan ki öz ýurdunyň ykbalyna bitapawut däl, öz çagasyny, maşgalasyny söýýän bolsa, öz ýurduny söýýän bolsa, öz geljegine biparwaý seretmeýän bolsa, onda geliň, biziň şu aktiw hereketlerimize gatnaşyň. Hemme tarapdan ýardam beriň. Geljek ýakynlyklarda Türkmenistanyň içinde biziň aktiwistlerimiz dürli ýollar bilen mitingleri, ýöreýişleri, protestleri organizowat edýär. Biz hemmäňizden haýyş edýäris. Hökmän şolara gatnaşyň. Biz türkmen döwletini dolandyryp oturan jenaýatkärlere hiç hili siziň garşyňyza agressiýa görkezmäge mümkinçilik bermeris. Sebäbi ola 28 ýyllap diňe allap gezdiler. Indi şu gerçek oglanlar şulaň öňünde Şulaň öňünde siziň hak-hukuklaryňyzy gorar. Şol üçin Berdimuhamediň ne ýaragy, ne puly indi täsiri bolmaz. Şol üçin arkaýyn kanuna daýanyp öz hereketiňizi dowam ediň, ta bilelikde Watanymyzy azat. Gadyrly watandaşlarymyz, men Muhammet agaň aýdan zatlarynyň üstüne goşasym gelýär. Men DWT-niň lideri Myrat Gurbanow. Şu günki günde Türkmenistanda barymyz kösenýäs. Dogan, garyndaş, dost, ýar, çaga, çuga hemmämiz. Diňe bikanun saýlanan prezident biziň kanunymyzy ogurlan ýa oň daşyndaky ýa birnäçe adam neme edýär, galany hemmesi kösenýär. Indi On dördünji sentýabrda biz çykyp kanun boýunça, kanun esasynda hemme maddalaryň kanunyň esasy biziň Türkmenistandaky kanunyň, konstitusiýanyň esasynda çykyp protest, miting, iş taşlaýyş, köçe beklemekleri geçirmeli. Şo ýerde siz özüňizi şul konstitusiýanyň esasynda öz haklaryňyzy almaly. Gadyrly türkmen watandaşlar! Indi wagty geldi. Bize bir sany diktator ýa bir sany onda oturan bir bikanun oturan korrupsioner bize päsgel berip durmaz. Bir halk çyksa, oň bir Kawkazdan ahranasy, oň bir oň bir ýegenleri bize öňümizde durubilmez. Gaýrat ediň. On dördünji sentýabrda. Eger-de namysyňyz, wyždanyňyz bolsa, özüňize mert türkmen diýen bolsaňyz, çykyň. Biziň aýal maşgalalarymyz Türkmenistandaky. Siz öňden bäri miting edip gelýäňiz. Siz öňden bäri çykýaňyz. Şu wagt diňe çörek däl, diňe pul däl, diňe konwertasiýa däl. Öz watanyňyzy gorap öňe çyksaňyz erkeklerem çykar. Şoň üçin size-de daýanýarys. Gadyrly türkmenler, Türkmenistan watandaşlary! Indi wagty geldi. Biz nesip bolsa on dördüne täze Türkmenistanyň täze sahypasyny açarys we öňki Türkmenistana gaýdyp gelmeris. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы! Мы сегодня здесь собрались, чтобы дать знать всему миру о тех несправедливостях, которые совершаются на территории Туркменистана. И хотим сказать то, что мы требуем об отставке президента и всех членов его семьи, от, об отставке от государственных должностей и об отставке самого президента с его поста. Нам не то, что не нужен президент, нам вообще не нужен такой диктатор. Мы требуем об его отставке. Мы сейчас просим руки прочь от Конституции. Мы не хотим, чтобы ваши грязные руки дошли до Конституции нашего туркменского народа. Мы, стоя здесь, защищаем и будем до конца защищать нашу страну. Освободить наших политзаключенных. Мы сегодня просим освободить нашу девушку, которая сидит в Турции, Дурсултан Таганову. Свобода Дурсултан! Свобода Дурсултан! Свобода Дурсултан! Свобода Дурсултан! Свобода Дурсултан! Свобода Дурсултан! Дурсултана özgürlük! Дурсултана özgürlük! Дурсултана özgürlük! Дурсултана özgürlük! Дурсултана azatlyk! Дурсултана azatlyk! Мы, туркменский народ, будем есть и мы никогда не дадим дальше, чтобы вы управляли нашей страной. Мы видим, сейчас здесь все плакаты. Сейчас я обращаюсь к нашему туркменскому народу, который на родине. Вы все знаете, вот эти плакаты, они не зря сделаны. Это все на самом деле. Это все живое. Это то, что происходит сейчас в нашей стране. Вы должны это все понять. We deserve better life. We deserve better life. We deserve better life. We deserve better life. Free Turkmen people. Free Turkmen people. Free Turkmen people. Free Turkmen people. We need our constitution. We need our constitution. We demand human rights. Stop the dictatorship. Free Turkmenistan. Free Turkmenistan. Free Turkmen people. Prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň Türkmenistany bikanun dolandyryp, öz garyndaşlary bilen Türkmenistany hor edip, Türkmenistan halkyny ezip, türkmen ilini dünýäden ýiter ýaly edýänini biz aýdyp geçýäs. Hemme naruşeniýalar kowid boýunça, pandemiýa boýunça biziň hukuklarymyz, pul ýok, iýmäne çörek ýok, işler ýok, proteste çykmak hakymyz ýok, bir ýerde bir zat hakymyzy aljak bolsaň türmä basýarlar, internet ýok, hemme zatlar şu ýerde ýazylgy. Şuny häzir biz Bütindünýä Milli Guramasynyň hukuk goraýan bölümine geçireris. Şonuň üçin on dördünji sentýabrda-da şu Türkmenistanda geçjek mitingleri olaram aýdyp geçdik şoň içinde. Eziz ildeşler, eziz watandaşlar! Siz maňa bir soraga jogap beriň. Siz nämeden gorkýaňyz? Size bu türkmen diktatory näme etdi? Näme, ýa iş berdimi, ýa çörek berdimi, ýa siz taraba seretdimi şol? Şun ýaly ala topan bolup geçensoňam size edilen bir gram kömek bolanok. Näme otyrsyňyz? Gaýrat ediň, ýeriňizden turuň. Biz bütin dünýä boýunça, men size häzir dogrusyny aýdaýyn, zor bolsa 200 ýa-da 300 adam aýaga galdyk. Ýöne ol bizden gorkdy. Eger siz aňyrda durup bir 5000 adam aýaga galsaňyz, ol ýykylar. Ol özi taşlap gider. Gaýrat ediň, Aýaga galyň. Biz siziň üçin alada edýäs. Biz şu günki şuň ýaly oňat nasyşennyý mitingimizi gutarýas. Mundan soňra sagat altyda biziň konferensiýamyz bar. Ýene-de size bu täzelikleri aýdyp dowam ederis. Bolýa sag boluň. Ýaşa Türkmenistan! Ýaşa Türkmenistan! Ýaşa Türkmenistan! Ýaşa Türkmenistan! Ýaşa Türkmenistan! Ýaşa Türkmenistan!